Soňra hormatly prezidentimiz Hataýyň Halk Syýasy Konsultativ Geňeşiniň Ähli Hatay komitetiniň başlygynyň ornmasary Wan Yuny kabul etdi. Mihman mähirli kabul edilendigi we bildirilen mihmansewerlik üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallygyny beýan edip, döwlet başdanymyza hem de gahryman arkadagymyza Hatay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in mähirli salamyny ýetirdi. Şeýlede mihman Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykylgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji masagadyna gatnaşyjy ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlyk potolandyrmakda, halklar parahatçylygyň we dostlugyň bähbidini hasam ýakynlaşdyrmakda möhüm ähmiýetini bellidi. Döwlet başdanymyz Hatay Halk Respublikasynyň başlygyna mähirli salamyny we iň gowy arzularyny beýan edip, hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny gollamak arkaly ösüşe ýardam bermek sygary bilen geçýän bu masagada gatnaşmak baradaky sakylygy kabul edenligi üçin mihmana minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz ýokary derejede geçirilýän gepleşikleriň özara hyzmatdaşlygy giňeltmekde ähmiýetini belläp, Hatay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen duşuklaryny ýakymly duýgular bilen ýatlaýanlygyny aýtdy. Şeýlede iki taraplaryň gatnaşyklarda medeni insanperwer hyzmatdaşlyga möhüm ähmiýet berilýär. Bu ulgamdaky gatnaşyklar iki ýurdun halklaryny ýakynlaşdyrmaga ýardam berýär. Duşugyň ahyryna hormatly prezidentimiz şu gedekki duşugyň ýurtlarymyzyň arasynda ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmäge täze itergi berjekdigine ynam bildirip, Hataýyň Halk Syýasy Konsultativ Geňeşiniň Ähli Hatay komitetiniň başlygynyň ornmasary Wan Yuny berk jan saglyk, abadançylyk, jogapkärlik işlerine uly üstünlikleri arzu etdi.